Muhterem musulman doganlarym, Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Allah tebarek we taalaň towfik bermekde bilen ýene bir mejmue gürrüň öwün başladyk. Bu mejmue gürrüň başlamakdan sebäp ýaňy ýakynlykda hormatly Abdyrahman ahun Teňňeltana tagsyrlary şi ýaňky penjeme mehrmada Salyhy zat size nebede hefke şir bolsun. Garabulaň ahunçylygynda bir alty daýyga 19 saniýa şoň hewere bir güýçli kubende ha gaty kepleri diýip-de şony fezaýy mejazyda çyndan paýladylar. Otam şo tagsyryň aýdan gürrüňleriniň haýyş etýän men owal başdan bir bölegini siz eşdiň. O inşallah Allahdan towfyk berdiginden sonra men şoň hakynda bir siri aýtjak gürrüňlerim bar ki inşallah towzihaty men bereýin. Ahun aga şo bölek gürrüňi goýup berew inçäginden. Mutassybana şo zat bilmeýän adamlar-da gaty şu mantagada cesur bolup mantagada gezýärler. Şolaryň şu mantagada seýr edip, şu mantagadan ýol alýany, eý millet, siziň nadanlygyňyzdan, siziň düşümsizligiňizden, siziň näpähimligiňizden. Näme bu gürrüň? Hany biziň öňki ahullymyz aýtmadylar zatlary? Öňki ýol näde bi? Bize Hanefi mezhep bolar, Mäturidit ygtykat bolar diýip-de şolary kowsaňyz bolmaýan ilatyňyzdan. Olar muzdur, ejnebileriň bir hammallary, pul üçin dinini satdylar, pul üçin özüni satdylar, pul üçin mezhebini satdylar. Şeýdip gelipsiň, diniňizi elden aljak bolup ýörler. Hany siziň gaýratyňyz? Bes onuň üçin şol agyda biziň aralarymyzda ýaýrady. Ejanyplardan el girdi biziň bi bäşöýli türkmeniň arasyna. Munuň başyny dargatjak bolup, munuň mezhebini elden aljak bolup, bulary digirgüni etjek bolup kän ejnebilerden sermaýagüzary bolýar. Onuň üçin, eý görä habardar boluň! Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Elhamdülillahi rabbil alamin we salatu wesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýa wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Muhterem musulman doganlarym, gynansak-da ýaňky eşden gürrüňiz, ki diýseň bir höwre aja-aja kepler, ýüregi kesip-kesip ýaralaýan kepler Hormatly Abdyrahman ahun Teňňeltana bi garakçyň, ýa gadym garakçyň, ýa Erfanabady jedidiň ulakon tagsyrynyň şu ýaňky Garabulagyň ahunçylygynda aýdan gürrüňleriniň bir bölegi. Dermejmu hemmesi kän gürrüň, ýöne şu bir alty daýyga 19 saniýany Fezaýy mejazyda şuny paýlap köp adamlaň ýürekleriniň narahat bolmakyna sebäp boldy. Elbetde gürrüňiň hemmesini ýa heşden gürrüňiň bir bölek gürrüňi. Kamyl şol alty daýyga 19 saniýada näme diýipdir? Inşallah ony men şu gürrüňiň ahyrynda size goýup bererin. Mantygy Türkmensährada bu berilen gürrüň Ulakan bir narahatçylyga köp ulamalar we başgaky garaçy din söýer adamlaryň arasynda sebäp bolugdy. Hem narahatçylyga sebäp bolugdy, hem günäkärçilige sebäp bolugdy we hem köp bendeleň gybat we töhmete galmaklygyna sebäp bolugdy. O töhmet ki Muhammedy Mustafa sallallahu aleýhi we sellem oň hakynda aýdypdyr. We men kale fi mu'minin ma leýse fihi Her kim bir imanly adam hakynda bir zady aýtsa, ki şonda ýok, oňa töhmet diýerler. Bar bolsa näme diýerler? Seň aýtýan zadyň bir musulman dogan hakynda, ki o-da şonda bar özi-de eşidende gyn görjek, oňa gybat diýerler. Emma Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam näme diýýär? We men kale fi mu'minin ma leýse fi Bir adam bir mu'miniň hakynda Çaty bir özi bolsun, bir hanybadasy bolsun we şoňa meňzeş bir mejmuýy dini bolsun, şolaň hakynda, şoň hakynda bir zady aýtsa ki eskenehullah, ki onda ýokmuşdyk, Allah Tagala ony jaýlajak redgatal hibälle. Redgatal hibäl diýen ýerde ol bir adam ýeke oňa-muňa töhmet urýar, Allah Tagala şony jaýlajak, Hatta ýahruja mimma kal. Ta zamany ki şo aýdan töhmetini aýdyp, sabyt edip, şondan nymara hem sag-aman çykmasa, Allah tebarek we taala töhmet gurýan adamy radgatyl hibale saljak diýipdir. Kalu ýa Resulallah, we ma we ma radgatyl hibal? Ýa Resulallah diýdiler, radgatyl hibal näme bolýar? Pygamber Hudaý salam aýtdy diýýär, Araku ahlin nar. Ol jähennemiler otda ýanyp, bişip, ýanyp, bişip, emmandan mara hem derlejekler, iriň akjak, çirk akjak, peşew-dehret bolup şu form bir wösde-weýran mylly-myjyr bir aňkyp barýan bir zat akyp gaýtjak. Pygamber salam aýtdy diýýär, Radgatal hibal diýýän şol, ol, ol bir adamyň jaýy, köp adamlaryň-da jaýy boljak, emma şeýle bir adamda şu zat atyp okajaklar, ki oňa-muňa töhmet gurup, o şo töhmetden tazaman eke çykmasa, şo tadan çykarjakka diýipdir. Gynansak-da, hormatly Abdyrahman ahun Teňňiltana tagsyryň şu ýaňky beren fetwalary we aýdan gürrüňleri awwalana ýüzden ellisi henefi mezhebe ters. We ähli haka, ol adamlar eke şu mantagada Henefi mezhebe görä Henefi mezhebe görä boljak bolup amal etjek bolup ýören adamlara bu bir ulakan töhmet. Ikilenjiden-de gynansak-da ýaňky hormatly ahunyň aýdan gürrüňi ýüzden ellisi şu mantagada ba gürrüň, ýalan gürrüň däl, çyn gürrüň, biz hem şoňa narahat. Ýagny şu hormatly Abdyrahman ahun Teňňiltananyň aýdan gürrüňi şu ussady muhteremiň aýdan gürrüňi belkul ýalan gürrüň däl. Ýüzden ellisi Henefi mezhebe ters. Ähli haka ters. Aýdan gürrüňleri Henefi mezhepdäki bar zatlara ters. Emma o tarapdan tagsyryň aýtýan gürrüňleri ki şeýle bolýar, şeýle bolýar men erken bu açyklap aýdaýyn, ýüzden ellisi şoň aýdan gürrüňi haýgat gürrüň. Bar gürrüň, oşa tagsyr şoňa şu gadar jan ýakyp baran gürrüň bolýar, biz hem şoňa çyndan mana hem narahat. Emma gynansak-da, hormatly Abdyrahman ahun tagsyr näme etýär? Muň hemmesini bir jemaat edip, şolarynyň hemmesini gaçysyryp, hemmesiniň eline bir fetwa bermekligi şu bir ulakan bir ýalňyşlyk. Näme men açyklaýyn men. Ahun aga şo bir bölek gürrüňi ki men aýtdym awwal şu tada şu bölegi goý diýip. Ta inşallah men size inşallah şo gürrüňi açyklamagy etip berin. Şo bir bölek gürrüňi goý diýip goýup berýän aşadan. We siz Hanefi mezhep dämi? Mezhep diýen zat ýokdur. Mezhep bidgat. Bir zat aýtsaň Kurandan delil barmy? Hany Kurandan delil? Şuny biliň, Ähli sünne wel jemagaň ýanynda delil dört. Kuran bir delil, hadys bir delil, gyýasy müştehit bir delil, ijmagy ummat bir delil. Şuňa edille-i erbaga diýerler. Her kim şu edille-i erbaga ygtykady ýok, biliň ol adamlar gümradyr, mezhepden çykan, ýoldan çykandyr olar. Hop, tagsyryň aýdan gürrüňine gulak asdyňyz. Tagsyryň şu bölekde aýdan gürrüňi. Men ýene ýeke-ýekeräk tanap bileňizde, siz Henefi mezhep dälmi diýe şu oturanlara. Çyndan biz-de Henefi mezhep biz. Şoňa hiç bir şek ýok. Ikilenjiden, mezhep diýip beren zat ýokdur diýip aýtýan adamlar diýip täý şolar bara hem red etýär. O biz hem şolary red etýäs. Mezhep bedgat diýip beren adamlar diýip biz äslen kabul edemzak. Bir zat aýtsaň entejik bolsa Kurandan deliliň barmy diýip, hop, sen Kurandan-da delil barmy aý muň hakynda diýip soranyň aýby ýok. Emma mujtehitleň zatlaryň kemini kabul etmäni, gymyllasaň aý munda Kurandan delil barmy diýip mujtehitleň kemini kabul etmeslik, Hop bizde şu bir diýanatda bir söýgüli zat däldigini biz hem kabul etýäs. Ýa ähli sünnet wal jemaatda dört däne delil bar, Kuran bir delil, hadys bir delil, ijma bir delil, kyýas bir delil. Bir adam iki gelip şu dört däne äsli ähli sünnet wal jemaatda kabul etmese, biz-de şol adam ýoldan çykan bilýäs, gomrah bilýäs. We biz-de şol adam bar ahyr alyp barýan ýoluny syraty mustagym bilemdak. Ýani şu tagsyryň şu ýaňky bölek Aýdan gürrüňi, eşden gürrüňiz, biz şuňa kamylan kabul. Ýagny bu ýerde indi bu diýen ynanmaklyga gerek galsa, ýa biziň alyp barýan sürgimize gerek galsa, şu beýanky bölek aýdan gürrüňde biz kamylan şuňa kabul. Bu meň aýtýan gürrüňim ýagny gory gürrüňde däl. Hem şunaki ýagny men fezaýy mejazyda-da öz şi hüjredäki ders berýärdim men Kümüşdepede. Men şo dak çagyrdylar biz Hanefi mezhep diýip. O biz Hanefi mezhebe paýbent diýip, biz şo tada üç ýyl zähmet çekdik. O şo tada nahaýatem men gördüm ki, şo tada şula Hanefi mezhebe paýbent däl. O Hanefi mezhebe paýbent bolmadyk derekli mezhep ussatlam bilen dost-ýarlar ki, şu üç ýylyň içinde din, diýanat diýip, Hanefi mezhep diýip. Atdan, abraýdan, gözden dilden düşdüler. Şolaryň hemmesi bilen oturyp maslahatlaşyp, şeýle bir ulakan mugyýeti şuda Henefi mezhep dä diýip, mezhep gerekýä diýen gürrüň, mezhep bary paýbend etmeýän adamlar, ha, şuňa meňzeş awunjak-döwünjek gürrüňleri biz-de şo ulakan bir mugyýeti çyndan äpberip gaýtdyk ýani. Şo näme diýip, biz ol bir adamlaryň şägirtleri, ki biziň ussatlarymyz şeýle bir zady ki bir adam gelip mezhep gerekýä diýsin, mezhep ýok diýsin, mezhep bidgat diýsin, Ýa şoňa meňzeş ýaňky zatlar aýtsyn, biziň öz ussatlarymyzdan alan dersimiz şi, ki biz hem şolary kafir diýip duramzak elhamdülillah, emma biz hem şolary syraty müstakimden çykan, ýoldan çykan, ähli sünnet wel jemaatdan jüdägäne bir taryga we gümrahyň manahyň bir jatdasyna giren adamlar diýip tanýarys musulman dogan. Muňa hiç bir gürrüň ýok. Emma şi ýaňky tagsyryň şi ýaňky bölek ahyrky bölekde eşiden gürrüňi bara, şi biziň mantagamyzda kamylan ýüzde-ýüz bar zat şi. Ýok zat däl. O haka hak diýmek bolar bilýärsiň. Emma ulakan gürrüň näme? Ulakan gürrüň şi, hormatly Teňlahun tagsyr, tanam, muhterem ussat, sen şi iki jamatyň arasyny saýlabilmäni, şuň ikisini gaçdyryp, bar-ýoguny barahym bir düzgüne salyp, şulaň bar-ýoguny näme etýäň? Wehhabi diýmekligiň seň ýalňyş. Şu bir ulakan bir ýalňyş eke, şu ussady muhteremden barahym, waky bolugly. Hormatly Teňňe muhterem, ýani wede açyk aýdaýyn, eger sen mezhep gerekýä diýip duranlar bilen poçta tribun sen mübarize etýän bolsaň, mezhebe bedgat diýen adamlar bilen we şoňa meňzeş edille-i erbäni kabul etmeýän adamlar bilen sen eger poçta tribun barahym şolaň hakynda bar mübarize edip aýdyp diýýän bolsaň, mübarize etýän bolsaň ýa kitap ýazýan bolsaň, elhamdülillah biziň ulamalarymyzda, biziň ussatlarymyzda Kamylan şu zatlara muhalyf we kamylan şu zatlara näme edip kesip ýärler? Mübarize edip kesip ýärler. Bu bir gün ýa iki günüň gürrüňde. Aslynda o-da men şahit edendi meň özüm. Men kitabymy ussatlarymyň eliniň aşagynda ýazdym. Ýaňky şol asly kitaby ki men ýazdym Mesaili muhimmi etikadi we fikhi az didga ehli sünnet men şoňa 4 ýyl zähmet çekdim. We men şu taýda şony goşdy sarawanda ýazdym. Şu ussatlaryň eliniň aşagyna ýazdym. O meň kitabym penja dersedi, şu mezhep gerekýär diýip duran adamlaryň hakynda. O bir penja dersedi, şu hormatly Abdyrahman ahun teňim tanaň tagsyr ýalak adamlar entejik gymylasaň wehhabi diýip duran adamlaryň manahyň hakynda ýazylan zat. Meniň kitabym olakan delil ki biz kitabymyzda şu zatlar ýazylgy ki mezhebi kabul etmeýän adamlar bizde kabul edemizok. We hatda men öz kitabymda şol munazara çagyrdym. O şonda ýazgyl duranda. We hatda sen, hormatly tagsyr, sen ulakan bir töhmete galygly. Sen ýeke gelýärsiň tebligi süräp ýörenler diýip, tebligiler-de mezhep gerek gäleň içine salmaklyk, gözüňe döneýin. Tebligiň içine men gitdim, bir ýyl teblige men gitdim. Pakistan bilen men aýlanyp geldim, şo taýda henefi mezhepden başga hiç zat ýok. Hatda şu Türkmensähraň Merkezi jemaat tebliginde men bäş aýlap, şu emir jemaat tebligiň öz ejazaty bilen Merkezi jemaat tebligide men zähmet çekip, şu mezhep gerekýä diýip duralaň aleýhine men CD gurdum. O sen gelip-de bana hem bir tebligi süräp berenler diýip, bularda mezhep ýok diýip bilenlaň adamlaň içine salmaklyk musulman dogan, muny gaty bir ulakan bir töhmetçi. O şu tada şu Merkezi jemaat tebligide men şu tada bolup, Şo taýda şoň hakynda CD-ni zähmet çekip, bäş aýlap zähmet çekip, men şol CD-mi gurup, munazara çagyryp, o nahaýatyn şol CD-ni paýlap, nahaýatyn şoly munazara gelibilmäni, nahaýatyn külen meýdany haly edip, külen Eýrandan çykyp gitdiler. Onsoň şo taýdan tagsyr sen eger ýatan ýeriňde mezhep gerek gelen hakynda, mezhebi bedgat diýen adamlaň hakynda, o şoňa meňzeş mezhebi gümrahy bilýän adamlaň hakynda sen ýatan ýerinde atýan bolsaň, Biz şolar şah-we-şah bolup, awwalda bir munazara çagyrygly, we şu wagtda biz şo munazara çagyrdyk. Şu wagt bir adam meň kanalymy serç edip göräýsin özi. Meň kanalymda nagadarha metlepler bar. Mufti Merdanyň Marahym öz kanalynda nagadarha metlepler bar. Biziň ussatlarymyzyň kanallarynda nagadarha metlepler bar. Näme hakynda bar? Şu mezhebi gerekýär diýip duran adamlar hakynda biz nagadar metalyplar ýazyp durus. Hatda bi zabany farsi, külli dünýaýy gaýry mukalledi, Mezhep gerekýär diýip duran adamlar, olar ýeke tarawa sekiz rekat diýip aýtýarlar, 20 rekat däl diýip aýtýarlar. Men şolar munazir, aslynda sowty meňe beren gürrüňim bar. Tagryban 18 bölek dagy. We şol şo taýda eger siz serç etseňiz, meň kanalymda Hamide Firuzi diýen marahym läpsi serç etseňiz, şo taýda men şo şahsyň özi ki şu zatlara başlyk bolup gezip ýörýän Horasan taraplarda, men şony özüm syrahatym munazara çagyrdym tagsyr üçin. Otam, ýani men saňa näce düşündireýin ahy? Sen şu mezhep gerekýä diýen adamlar bilen oňuşmany, ýaňda işaret etdim ha. 3 ýyl bolan hüjrämde, o da ne yaparym hüjre? Bir hüjre ike men şu külli kümüştepede menden başga ýolmadan taýfa ýok. Ýekeje men ýolma, ýekeje meň öýüm, ýekeje meň hanybadam. Ol ýer kümüştepe. Men ganymat öz mugyýet abraýymy gözleýän adam bolsam, men şo tada galamaly, bolamaly. Emma bize hak gerek bolanlygy derekli, seň şu duşman tutunan zatlaň bar-aha. Biz-de duşman tutup musulman şeýle gaýdygyl. Emma tagtyryň ulakan ýalňyşy nirde? Tagty şu wagt Türkmenistanda muhtelif jemaatlar bar. O bir umumy suratynda Osmani bolugly, Wehhabi bolugly. Oň sen Seýfiýe bar muň içinde, Ýarmäd ahun tagsyryň kyly bar, Teňli ahun tagsyryň kyly bar. Bu taýda Jelal Karyň marahym adamlary bar. O tarapdan Kerimberdi ahunyňkylar bar. O tarapdan marahym şoňa meňzeş marahym başga mezhep gerekýär diýip duranlar bar. O şu Kümüşdepäň özünde-de marahym näçe bölek bolugly ahym. O şulaň içinde hormatly Abdurrahman ahun Teňli tagsyr näme diýil bilýän iki jemaat bilen duşman bolugly. Ýa şu muhtelif şat türkmen saz jemaatlar bar. Abdurrahman ahun Tegin Tahyr şulaň köpüsi bar häzir hem agyda, Seýfiýaň agydasy, Abdurrahman ahun Tegin Tahyryň öz agydasy, Ýarmädiňkile, ýa şoňa meňzeş bar bärdäki gadym türkmen ahunlaň umumy suratynda agyda taýdan menheç taýdan bir. Ha, biziň bedgat diýen zatlarymyz şolar kabul edilen, biziň agyda diýip duran zadymyz şolar kabul edilen. We nagadar ihtilafatlar arada bar. Emma muhterem ussadyň eden işi näme bolagly? Şu jamaatlaryň içindeki türkmen sade gezip ýe, şuň ikisini duşman tutsun goş. Ol duşman tutulan jamaat aýdy. O şu duşman tutunsa 40-50 ýyl bäri şolar mübareze edip gezip ýe. Ol iki jamaat aýdy, bir-ä şiýaňky towhidi özüne dakyp. Ýa özüne at goýupdyr towhidi biz diýip. O biz Hanefi biz, biziň Hanefimizde towhid de bar. Biz ehli sünnet biz, biz Hanefiň içinde ehli sünnet de bar. Biz bedgatdan bizar biz. Biz özümiz ciddi zat takmak gerek ýa, Hanefi mezhebiň içinde bedgatdan bizarçylyk da bar. Biz bir Hudaýa sygynýas. Biz Wehhabi de, biz Hanefi mezhepde şu zatlary tapdyk, baş ýerden tabamzak. Muňa jeda jüdägäne bir at goýup biz towhidi diýmekde biz gerek ýa, Ymam Azamyň özi muwahhid adam. Biz Hanefi biz. O şu mantagy türkmen sarada şeý diýip birenler bar. Gaýry mukallit mezhebi gerek ýa diýip biren adamlar bar. Ikilenji jemaatdaki Hormatly Abdurrahman ahun Teňil Tany şoňa özüni duşman tutunygly jemaat tebligiler, şoň ulamalary, şoň ussallary, şoň merakizleri, şolaň mantagalary mana hem duşman tutunygly. O tarapdan indi we-de dykgat et, olar iki özüne towhidi diýip, selefi diýip, gaýry mukallit diýip, bir zat diýip, bular nirden önüp ösen bile köplenç arap keşwerlerden diýip, Mekge we Medine we şo wakalaň hemmesini hormatly Abdurrahman ahun Teňil Tany Şolaryň hemmesini barahym bir syrygyna salyp, olaryň hemmesini wehhabi garar, wehhabi edip goýupdyr. Bu gapdallarynda barahym, ýagny jemaat tebligynyň ulamalaryny, mantagalaryny, zatlaryny bular-da duşman bolup, bularyň-da hemmesini wehhabi edip goýupdyr. Halyňki şu arap keşwerleriň hemmesi bizde däl. Sen şu wagt Arabystanyň özünde-de Arabystanyň öz ymamy, men öz gulagym bilen eşiden gürrüňim Şeýh Sudeýsden, şo ýol Hanbeli mezhep şo. O şo taýda dört mezhepden ne bar? Dogry şoň hökümeti, ýaňky gaýry mukallidow, falanow, şu barahym selefi felefi diýip özlerine barahym şoparyň at goýupdyrlar. Emma Mekgäň içinde her bir jemaatdan bar. Mekgäň öz ymamynyň özi bar Hanbeli mezhep. Soraýarlar şondan bir filmde Pakistana gelende, sen mezhebiň hakynda näme diýýäň, mezhebiň näme? Men Hanbeli men diýipdir. Onuň üçin hormatly tagsyryň şunuň bar ýoguny bir topara baglap, hemmesini wehhabi edip goýmaklygy, bu tarapdan jemaat tebligiň ulamalaryny, o jemaat tebligiň barahym gidip gelýän ýerlerini, ki barahym ol barahym Zahedan bolsun, Horasan bolsun, Çabahar bolsun, Goşt bolsun, Sarawan bolsun, Suran bolsun, Sip bolsun, şo wakalaryň hemmesini näme etdirler? Bu hemmesini bar ýoguny bir topa baglap barahym şuny duşman tutunmaklygy, halyňki şo wakada biz geldik Zahedan taraplarda. Şo taýda gaýry mukallit bar. Şo taýda mezhebe gerekýä diýip birenler bar. Şo taýda men selefi diýip birenler bar. Şo taýda men towhidi diýip birenler bar. We biziň ussatlarymyz, zatlarymyz hemişe bajany mal şolar bilen mübarize edip gezip ýärler. Otam bulaň hemmesini bir sürgüne salyp bar ýogunyň hakynda bir fetwa bermeklik şu bir gaty bir ýalňyş ýani. Ýa jemaat tebligiň hakynda. O jemaat tebligiň içinde biz bolup gördük. Jemaat tebligi bir jahani hereket. Hode Raýbende Pakistanda şo taýda dört mezhepden de içinde adamlar gelip gitýärler. Ol bir o taýda mezhebiň gürrüňi ýok. Elbetde her kim öz mezhebine paýbent. Dört mezhepden de bar biz şo taýda gördük. Ämin gaty aýtýan gaty aýtýar, ýuwaş aýtýan ýuwaş aýtýar, elini bu taýda goýan bu taýda goýýar, etekde goýan etekde goýýar. Sen näme? Sen men şafii men diýip dur. Men maliki diýip dur. Ha, men hembeli diýip dur. Her kim öz mezhebine paýyn. Elbetde şu hereketiň äsli bunýady Hanefi mezhep, Hanefi mezhebe görä ymam bolunýar, Hanefi mezhebe görä şular näme edilýär? Amal edilýär musulman dogan. Sen mana hem jamaat tebligiň haýsy biri ýalňyşsa ýalňyşar, emma jamaat tebligiň özünde, ulamalaryna, zatlaryna şu Hanefi mezhebe küllen bir ters zat ýok ýani hakykatda. Bolsa men näpon düşündirsem kaşyny. Hormatly tagsyryň mana hem ştada Jamaat tebligiň. özüne, ulamalaryna, mantagalaryna, şo gidip gelinýän ýerlerine aňyrsy rişesine at dakmaklygy, baba, seň jemaat tebligi diýip duran adamyň mezhebe paýbent, sen şu mezhep gerekýä diýip duranlaň bilen şolaň özi ulakam bir dergirliler bar. Belki şu mezhep gerekýä diýip duran adamlar eke şu mantagada-da bar. Şolar jemaat teblige setlerset muhalyf. Setlerset muhalyf ýani. Emma gynansak-da näme? Hormatly tagsyr Şuň hemmesini bir edip, bar-ýogunyň aleýhine näme? Şular wehhabi diýip, wehhabi bolupdyr diýip de fetwa bermekligi şu bir ulakam bir ýalňyşlyk musulman dogan. Gynansak-da bilýän näme bolugly? Ulakam bir ýalňyş şuň üstüne ki hormatly Abdurrahman ahun tagsyr Teňli özüne tersleri, her kim bolsun o, özüne ters jemaatlary külli türkmen sährada bar ahim özi taksim edipdir. Hadi, dykgat et, şu tagsyryň şu ýaň altdagy 19 saniýede beren gürrüňi bar-a, ýüzden ellisi henefi mezhebe ters. Ähli haka ters. O tarapdan, aýtýan gürrüňi ellisi-de mantagada ba, şoň narahat zadyna biz narahat, şoň teblig etýän zadyna biz-de teblig etýäs, şoň mukabyl edip duran zadyna biz-de mukabyl etýäs. Emma gynansak-da tagsyr şoň bar ýoguny gaçyşdyryp, näme edipdir bilýäňmi? Mantygy türkmen sährada bolsun, külli jahanda bolsun oňa parh edip duranak, şu külli özüne ters jemaatlaň hakynda başdaky ýazan kitabynda beren gürrüňlerinde küllem marahym üç forum wehhabi bar diýip goýupdyr. Birine wehhabi gabi dakypdyr, birine wehhabi hafi dakypdyr, birine wehhabi jeli dakypdyr. Gabi diýdigi näme? Nadan diýdigi. Indi nagadarlar bar diýýär, wehhabiligiň bilen agasy sen diýýär. Wehhabi bolupdyr, habary-da ýok diýýär. Indi ýa Henefi myka diýip ýa diýýär. Bir toparlarynyň ady wehhabi hafi dakypdyr. Bu näce diýýär, bula diýýär, dil bilen men Henefi diýip aýtýandyr diýýär. Sünnet diýendir diýýär. Ha, palan diýip aýtýandyr diýýär. Emma diýýär, ýürekden diýýär, bu zatlara etikady ýok, milleti alajak bolup şeýdip kesip ýärler diýýär. Bir topar-da Wehhabi Jeli bolgul diýýär. Wehhabi Jeli diýen näme? Ol äp-äşgär iliň arasynda diýýär, aýdyp ýa diýýär, mezhep näme, falan näme, bi bedgat, o falan diýip diýýär, küllenç zatlary red edip berindir diýýär. Üç forum Wehhabi diýip barahym öz ýanyndan özi taksim edip, nämä sebäp bolugly? Külli uly il türkmen bara bir-birine betbin bolmaklygyna sebäp bolugly. Ony ynanyp bolanak. Bir-biriňe ynam, bir ynam geçmeli sen bir oturjak adamyň bir gürrüňine gulak asjak adamyň sen öňünde bir oturyp bir şoň kebine bir ynam edip gulak asmaly. Emma tagsyryň aýtýan tertibi bilen sen bir jemaat bolup bir ýerik barýarsyň, bir maşyn bir jemaat bolup barýarsyň, bir gürrüň berýärsiň. O hem oturanda indi şu tagsyryň gürrüňlerini eşiden bolsa, Ýa tagsyr, palan tagsyryň hakynda näme diýýäň, ony täýit etmeseň, Henefimi siz, hawa biz Henefi, hä, şo Wehhabi hafi diýýänler bolmaly şu diýip aýtýar. Ondan rahat sen bolup oturşyňa. Ýani şu tagsyryň şu eden taksymy bilen marahym bir forum arada bir betbini am bolugly, hetbin şu tagsyryň synyndan ýabyşmaly, şuň jamatyna goşulyşmaly, şuň adamsy bolmaly, şuňa täýit etdirmeli. Ta sen Henefi diýeňde çyn sen Henefiligiňe ynansylla. O çyndan marahym saňa ýürek beripdi barahym bil baglasynda. O şeýdip musulman dogan indi şu özünden başşaki bi mundan owala dogrusy Abdurrahman ahun teňil tagsyr bi töwerekdäki jemaatlar barahym fakat şi Wehhabi Gabi Hafi Jeli diýip barahym şonuň hakynda barahym taksim edip gürrüň berýärdi. Emma şu beren gürrüňinde Şu ýaňky näşde keşwat gürrüňde bar aýdan gürrüňlerine munda beren fetwalaryny, aýdan keplerini, ajy sözlerini oşa hewara najur bir gaty suratynda bir şeýdip keplemekligi bu musulman dogan bir gaty ullakan bir ýalňyşlyga düşüwdi. Näme diýipdi näme? Ýoldan çykan diýipdi. Öz jamaty bilen bolmadyk adamlara, özi bilen ugurdaş bolmadyk adamlara wehhabi jedi diýipdi. Mozdur diýipdi. Ejnebileriň hammallary, başga näme? Pul üçin dinini satan, özüni pul üçin satan, pul üçin mezhebini satan diýip, şeý diýip aýtmaklyk bolýar, näme ullakan bir gep. Ýa öz jamaatlar bilen ugurdaş bolmanda başga zähmet çekip ýören adamlara siziň diniňizi eliňizden aljak bolup duran diýip märefi etmeklik, nagadar bir agyr keple. Nagadar ýüregi narahat etýän keple. Ýa umumy türkmen sähraýy ki, hop her kim öz aklynyň, fikiriniň, imanynyň kabul etýän jemaat bilen bolýarda. Şolara gelip siz nadan diýmekligi, düşümsiz diýmekligi, nafähm diýmekligi, o siziň jemaatlaryň barasyn başga jemaatlaryň roşt etmekligini uly iliň nadançylygyna, düşümsizligine salmaklygy bu uly il Türkmenistana çyndan narahatçylyk oklagdy. Ýerde görseň barahym özüne ugurdaş bolmadyk adamlara bir. Ejanyplardan el girdi palan diýip şuň hemmesini bir topa baglamaklygy. Ahun aga şo bölek gürrüň goý. Şo bir bölegi hä ýaňky tagsyr töwerekden gelip işläp gelenleri ejnebilerden gelipdir diýip aýtýar şo bölek gürrüň goýup ber. Bes onuň üçin şol agyda biziň aralarymyzda ýaýrady. Ejanyplardan el girdi biziň bi bäşöýli türkmeniň arasyna. Munuň başyny dargatjak bolup, munuň mezhebini elden aljak bolup, bulary digerguni etjek bolup kän ejnebilerden sermaýaguzary bolýar. Onuň üçin, eý görä habardar boluň! Tahyryň aýdan gürrüňlerini eşitdiňiz ki. Näme diýýär inälekem, türkmeniň dinini eline aljak bolup bererler. Bäşöýli türkmeniň arasyna ejalyplardan el girdi. Ejalyplaryň üstünde baryň sermaýaguzary bolýar. Hormatly Abdyrahman ahun tagsyr teňli Tana, musulman doganym, muhterem ussat, şu seň aýtýan zadyň mantygyda biz ýok diýip biljek ýa dogrusy. Ho biz-de aňlaýas şu zatlary. Ejanyplardan el girdi, kän sermaýaguzary bolýar, biz-de aňlaýas şony. Ha, şolaň daş töwereginden şu mezhep gerek ýa diýip bereliň, şulaň bir ýerden tämin bolýanlygyny, şulaň bolup berşinden, daş töwereginden biz-de aňlaýas, biz-de şol bir muşkilimiz bar. O şolar Hanefi mezhep däldigini biz bilýäs. We şolar Hanefi mezhebiň aleyhine zähmet çekýänlerini bilýäs. We biz hem şolar bilen muhalyf. Ýöne olar şeýle bir kän jemaat däl Türkmen sährada. Bir azajyk jemaat bir jüret-de ýok. Her ýerde bar men Hanefi mezhep däl diýsin. Belli-belli adamlaryň ýanynda aýtsaň aýtýandyr. Şägirtler bäzem bar aýtsa aýtýar. We şoňa meňzeş bar ahym bir öz bilen ýaşamasaň man ahy. Ony bilmek-de gyn dogrusy. Men Hanefi diýen kişi kesýärler. Hany Hanefi mezhepde. Bir kän jemaat de külli türkmen sarada hesap etseň bir iki däne ulakarak hüjreler bar. Galanlar bar ahym şoň şahalary. Edafa bir jemaat de musulman dogan. Emma gynansak-da Sen indi gürrüň şuň üstüne we-de şylaň bar-ýoguny bir bir topa baglamaklygyň, hormatly Abdyrahman ahun tagsyr. Öwlakda inşallah men seň aýdan gürrüňiň hakynda seň özünden bir sorjak soraglarymyz bar. Sen özüň Hanefi bilýäň, biz özümizi Hanefi bilýäs. Sen şular bilen duşman näme? Biz-de şular bilen duşman. Biz-de şular bilen oňuşman okydyp duran hüjrä äpberip gaýtdyk tagsyr. Emma seň bir forum bar-ýoguny bir topa baglap, bar-ýoguny namaz ahym şu suratyny häk etmekligiň, musulman dogan, sen şunyň gaty ýalňyş. Sen şu wehhabi diýip duran adamlaň bilen biz-de şolar bir duşman. Sen şolaň hakynda kepleýän bolsaň biz-de kepleýäs. Sen kim munazara çagyranymyzy şu wagt çenli göremzok. Çagyrmasaň çagyranyrsyň. Emma biz häli şuny çagyryp durus. Sizden munazara çagyrsak çagyrýas, biz şolarda çagyryp gelşimiz. We sen takdyr sen şu aýtýan gürrüňiň wehhabi wehhabi, bizem sen şu wehhabi diýen zadyň barlyk mantygyny bilmän durumzak. Şolar batyllygyny bilmän durumzak. Şolaň halaf mezhepligini bilmän durumzak. Emma sen musulman doganyň şu porum bar ýoguny bir topa baglamaklygyň Muny saňa bir mantygy türkmen sährada ählakyň hakynda ulakan bir töhmete sen galygdy. Hop, indi näme diýeli muny? Hormatly tagsyr aýtjak kemini aýdypdyr. Bir günde, iki günde, 40 ýyl bäri aýdyp biýän. Ýani bir agyz bar, kafir diýmäpdir da, bilýän. Ka her formada at diýipdir. Şol wagty bir adama baraň sen ýoldan çykan diýseň. Mozdur diýseň, ejnebileriň hammaly diýseň, pul üçin dinini satan diýseň, pul üçin özüni satan diýseň, pul üçin mezhebini satan diýseň, kafir diýmek şundan kän gowy dälmi? Şo bir adam iki kafir diýmeden-de ýüz barbar beterräk. O näme diýip, kafir-a kabul edenak. Ol haky kafir-da näme? O kime zerer berjek bolup dur-a? Biz kabul etýäs muny näme? Sen tagsyryň şu aýtýan zatlary şular eke şu mantagada gezip bä şeýdip şeýdip tebliğ etdirapler ýene bir zatlar. Dogruja munafyk diýip aýtdygy şoňa. Şeý diýdi bolýar dämi? Oti zahyran özüni henefi kök edip, zahyran o tarapdan puly satyp, mezhebini satyp, ýene bir zat edip, ýene bir zat edip adam, bular dogruja munafyk bolýar. Munafyk diýen adamlarda ertir kyýamat güni innel munafikine munafyklar fidderkil esfeli minennar jehennemiň iň eteki tabagynda diýipdir. Ýehudilerden, mesihilerden, müşriklerden, ateşperestlerden, mejuslardan etek boljak diýipdir. Tagtyň şu aýtýan gürrüň bar, dogruja şu munafygyň sypaty. We munafyk adam şeýle bir suratda gezip başarýar. Ol adam kafir bolup da barahym, beýle suratda gezip başarmaýar. Çünki kafir bolsa näme? Men kabul edemak diýip aýdarda näme? Kim o kemini kabul etjek? Zahyryn öz musulman turyp, şeýdip gezip ýa diýmekligi, we şu suratynda tebligat etýär diýmekligi dogruja musulman dogan barşyň munafyk diýip aýtmakdyr. Hop indi näme etmeli indi? Ulynyň agzyndan şu gürrüň, hem ýerde şu gürrüň ýaýragly. Oňa jogap bermeseň-de, halk dene, bir zat bolmaly jogap bermek diýip aýtýarlar. Elhamdülillah şo muhtelif memerlerden jogap berlip dur. We men elhamdülillah öz nobatymda, inşallah nobatym tagtyrdan bagyşla dilim çolaşdy. Allahdan towfyk berdiginden, başardygymdan hormatly Abdyrahman ahun Tegin tagtyryň şu aýdan gürrüňlerini men bölek-bölek edip jogap berjek. Şu biziňki dogry süňke ýetigil. On bu zatlara jogap berjek bolsaň näme? Aý falany yhtilaf döretýär. Baba yhtilaf şular döretýär. Musulman dogan biziň-ä fakat serfen biziň maksadymyz defi töhmet. Bu şu özüne töhmet urup durýar şu aýtýan geplerini. Şu töhmetlere sen jogap bermeseň näme bolar? Näpon iliň arasynda gezmeli? Näpon başyňy galdyryp gezmeli? Näpon tebliğ etmeli? Näpon diýanet öwretmeli? Saňa küllen etimat diýen zat küllen jamada selb edip dur. Eger şoňa jogap berilmese, bize serfen defi töhmet etjek boldy. Oň üstünden bir at gazanjak, abraý gazanjak, ýene bir atjak. Nauzubilla beýle bir maksadymyz ýok biziň. Munda walla men näçe muret tagsyrynyň hakynda kepledim. Ez jümle hamana şu wagt şu ýaňky ady näme oň Akmät ahun tana. Şu ýaňky Akgalada men pir diýip bar ýaňky Seýfiýaň başlyklary bilen. O şo bilen men öňçä mulakat hususy etdim. Özüm marahym oturyşdym, ýok kabul etjekge. Soňra munazat çagyrdyk, elhamdülillah geldik, oturyşdyk. O nagadar adamlaryň gözi açyldy. Oşoň oja öz sebäp boldy ýene şu zatlara. Biz dogrusy hiç wagtda özümiz başlamzak şu zatlary. Hormatly Akmät ahun Tana şu Akgalaň menberinden marahym lap jymgada menber jymgadan bişeref tebligy ile biziň jawallymyzy gümrah etjek bolýar falan agzyndan gelenini aýtýar. Otam biz ne bize menberimiz de ýok elimizde. Hiç zat ýok. Bola şu CD elimizde bar biziň. On birden CD ugruna paýlaýaň. Amanlahyň yhtilaf döretýär. Hafyz ýörme yhtilafyň yzynda. Ol menber jymgadan bişeref diýipdi. O hak aýtýar, tagsyr oňra daha. Beter gawy edip aýtdy ha. Jaýly aýtdy ha diýýärler oňa. Emma sen indi mukabylynda sen ýaşajak sen ýaşaýyş zindigi sen atly gerek saňa abraý gerek, etimat gerek, muhabbet gerek, bir ynam gerek. Sen kim mukabylynda gelip-de bana kepleseň, biz bolýas näme? Yhtilaf döretýän bar, biz yhtilafdan bizar. Biz şu gürrüňleri başlamzak, özleri başlaýarlar. Mejbur bolupmy şuňa näme etýär? Kepleme bolýar. Ýa näle kem bir sada Täçmän ahun tana diýerler. Näjip bir gürrüň şu gürrüňinden köpse şu tanalan üstünden çykýar. Täçmän ahun tana diýer sada. Akgalada o da. Men şu wada çelim şol adam barahym gören adamym de. Oturyşyp barahym gürrüň daşdan bir gördüm men näni. Oturyşyp gürrüň eden adamym de. Mun çagyrypdyrlar bir däne ahunçylyk jelese. Sekiz daýgy bir zat kepläpdir, Jamaat tebligy-ow, Zahedan-ow, Pakistan-ow, şu wakada okyp geleli-le, a bir agyz kafir diýmäpdir-da. Kafir diýen zady ýok. Başga agzyndan näme gelse aýdypdyr. Oň sen indi ýaşamaly-da sen iliň arasynda, näme bolup ýaşamaly? Keplemeseň, bir zat bolmaly-ha. O tarapdan dost oglandan habar geldi, CD-ni, şo tagtyň CD-sini, Täçmät ahun tanaň CD-sini Alakam dogtanyň ýüzüne urupdyrlar. Mäh, bu-da siziň jogabyňyz, siziň aňryňyz, bäriňiz belli etdi, nämeligi belli boldy. Narap bolup getirip maňa berdiler, Hafyz, şuňa bir zat diýsene. 18 bölek men gürrüň berdim şoň hakynda. Hormat bilen, sylag bilen, hormatly Täçmät ahun tana, sen ikimiz bir şyjak çygyrýarsyň, gygyrýarsyň, seň deliliň Henefi mezhebi şi bilen, şi bilen, şi bilen, sen ýalňyş barýarsyň, gel oturyşmana. Gelýän adam ýok ýöne. Ýa şuny aýtjak bolýaň, onda baba biz şu gürrüň bermekden, biz serfen töhmet aýyrjak bolýas özümizden. Biz şöhret, at gazanyp ýa ýene bir biz aslynda hiç zaman işimiz ýok. Biz öz öz işimizi etjek. Aradaky yhtylaflary biz şu öz bilýän zatlarymyzy aýdyp, milleti gyzabata goýjak aga her kim öz intihap eder. Ol intihap eder. Biz barahym millete bir üstüne ulamalaň, ussatlaň barahym CD gurup olaň abraýyny aljak bolup duramzak. Özleri bir hon kepleýärler, mejbur etýärler. O hem näme bolýar? Biz bolýar yhtylaf döretýän, olar bolýar hak aýtýan. Ýene kem benderde hormatly Guramadakyny awnuk tagsyr. Ine kim şu tallakda o awaýyl bir şeýle bir gürrüň berdi, o-da aýt namazda, uly iliň arasynda. Bizi ýere sokdy. Millet bilýär kimiň hakynda gürrüň berip duranyny. Gürrüň kim kimiň üstünden hemme kişi aňlaýar. O biz-de jyda bilmäni şoň mukabylynda bara hem bir CD gurduk. O, osam nagadyr adamlar gowur täsip. Baba sen öňünçä öz etýän işiňi bir gözläň. Ýa Ahmet ahun Gurbanpur. Ol Faragydäki in hemme barahym biziň imizden gyýbat edip, töhmet edip, ahyr bir iki sany jawan oglan baryp sesini dep ses gaýypdyrlar. Ussat seň hakyňda şeý diýýär. Näme diýýär? Ýehudi, Amanla ýehudi diýipdir nowzubilla. Mozdur bir döwletiň mozdury bir muny bir yhtilaf zatlar döretmese, aslynda şunuň üçin goýlan şu. Şu zatlary etmese bir günde goýmaýarlar, muny palan etýärler, beýtýärler, şeýtýärler diýip Şu porym ýere sokupdyr, hop, mejbur-da sen näme etme bolýar? Sen şda kepleme bolýarsyň, özünden defa etme bolýarsyň. Hormatly Abdyrahman ahun teňin tagsyr tana, sen ne? Mundan owal bir 29 gije, taryban bir 8 ýyl, 7 ýyl-a bolduň-a, radio gürgenden 29 gije Wehhabiýet tanymaly diýip tagsyr gürrüň berdi. We külli uly il Türkmensara nagadar narahat boldular. We şonda men ussatlara piş etdim meşwerämi, şu ussat şeýdipdi, ehtiram sylag jaýynda. Men şuň ejaza berseň TK filmini getirip soram kepläp jogap berjek diýdim. Bolmasa ejaza beriň diýdim, şuň sesini goýup diýdim men jogap berjek diýdim. Bolmasa ejaza beriň men şuň adyny tutaýyn diýdim. Bolmasa diýdim şu bir hormatly tagsyr şeý diýýär diýip, näme maslahat men maslahatdan çykan nä öz nowunda. Ony ahyr diýdiler sen at tutup berme, ses-de goýup berme, film-de goýup berme, sadaja bar ahym şu suratynda bir hormatly tagsyryň biri şeý diýip aýtýar diýip-de sen gürrüň ber-ä diýdiler. Men şeýdip gürrüň berdim. Bu şo taýda biz munazara-da çagyrdyk, oturyşyga-da çagyrdyk, delaýyllarymyzy aýtdyk. Emma gynansak-da, ne olar öz tebligatyny etjekdiler, ne o ýerde oturyşmana geldiler. Onda haýtan ýene etjek bolýan bolsa, biz sada şu gürrüňleri mejbur bolup barahym aýtýas, ýogsam biz beýdip durjak-ä dogrusyny. Hatda şol aradaky şol ýaňky Defaz mezhebi Hanefi diýende şo guran nawarym hakynda, şo Defaz mezhebi Hanefi diýen nawarym men ýani dogruja Hormatly Abdurrahman ahun Teňiltanaň marahym şo tagsyryň hakynda gurlan CD şo. Şo 29 gije şo radioda gürrüň berip durar, serfen şoň hakynda gurlan CD şo başga hiç zat däl şo. O şo gurlandan soňra görseň bu tada kötükden bir Atagyl çarşy diýýärdiler galyben adyna bir molla özde ýaşurak adam mollaçylyk dokyýa şoňa sataşdym otam. Otam maşyn bejerip durun beýle şeýle gürrüň boldy kim sen bally sen men hafyz ýörmem a bally ýüzüň ak bolsun taňry ýalkasyn näme indi o şu Teňňe ahun tagsyr bir şeýle bir kepledi men öz ulamalarymda şek etdim diýe şu seň gürrüňiňi eşidip men açyşdym diýe şu forum betbin etýärle öz ulamalarymyzyň hakynda otam şu sada barahym gelipdi barahym Biz muň hakynda kepleseň, biz bolýas yhtilaf döretýän, ola bolýa näme bolýa? Hak aýtýan mütäessifana. We şi hormatly Abdurrahman ahun Teňil tagsyryň ahyrky aýdan gürrüňiň hakynda-da indi nagadar ulamalar şu wagt minberlerden aýdyp durlar, diýip durlar. O ýazjak ulamalar-da bar şuň hakynda. Inşallah men olar jaýynda fezaý mejazide inşallah biz ony intişar bereris. Ýöne indi şu benden maşynyň aýdan gürrüňleri inşallah biz jogap bermekçi. Biz çäremiz ýok. Taka näme etsin barahym? Bir hakykat ýüze çyksyn, bagam belli bolsun. O millet barahym özi intihap eder, kim kawmaly, kim kawmaly däl, kimiň haklygyny, kimiň nahaklygyny bilýäň. Şondan başga bize hiç bir çäre galmady. O zaman şu taýda inşallah Uzak uzak gürrüň bolmaz inşallah. Bu şon bir mukaddim bolsa uzagrak bolupdy. Bölek bölek inşallah tagsyryň şu aýtýan gürrüňlerini inşallah men getirip bölek bölek inşallah men jogap bermekden inşallah taala. Ýa başda da aýtdym ha tagsyr şu öz oňuşmaýan adamlaryň hemmesini wehhabi edip, wehhabi hafi, wehhabi gabi, wehhabi jeli edip, aslyn marahym özünden başlany Öz jemaatyndan başgany, özüne ynanmaýandan başgany hiç bir adam syraty mustakimde bilenak. Halyňki penja derset aýdan gürrüňleri hakykat bar zat mantagada, bizde şondan narahat we penja derset aýdan gürrüňleri bar ahim dogry hanefi mezhebe ters, şerigata ters we inşallah taala men ony jaýynda sabyt ederin. We tagsyry şoň hakynda inşallah taala men oturyşyga çagyrjak sizi ki şu gadar deliliňiz bar arkaýyn bar ahim şeý diýip bar ahim biz nauzubilla mezhep satan bu dini pul üçin satan ýa şoňa meňzeş bar ahim ejanyplerden eli gidipdir palan edipdir diýip biziň bar ýogumyz şu barmy biýabry çyksa bar ahim haly siz goýarsyňyz siz gelip inşallah muňa jogap bermek bolarsyňyz inşallah taala. Tagsyryň ulakan ýalňyş iş ýa etýän işinden bilýäňmi? Şu bolugly. Hemmesini bir topa salmaklygy ýalňyş. Öňde bir myman jaýyna myman barypdyr diýip atam. Myman baranda gadym zamanda myman sylanýar, şu zamanda sylanýar, o zaman at ulagmyşdyk. O zamanda şu milletiň arasynda mymany ata mündürerlemişdik. Ne yapalım ata mündürerlemişdik? Bir aýagyna ýaňky basgyň üstüne basan şo, o etekdäki aýagyny tutup sylag edip barahym ata münmekligine kömekleşerlemişdik. Otam bir öýüň öňüne miman barypdyr, otam ol miman gaýtma bolanda ýaňky ýaşagrak oglany bolmaly, güýçlüräk, edermen ogluna diýipdir, ogul bar mimany ýola sal, ata münmände kömekleş diýipdir. Otam däde galypdyr yzda, ogly iberipdir miman bilen ki mimany ýola salsyn, bir wagtlar güpbüliň sesi geldi diýýär otam däde geň galyp nämäň sesi kaddaşy çykypdyr, ogul öňünden geldi, ogul näpar mimany ýola saldyňmy, aty da mündirdiňmi däde diýipdir, aňyrsyna geçirdim ony diýipdir diýýär. Näparym şu aýagyndan tutanşa Şo durşuna galdyryp goýberipdir diýýän. Atyň aňyna geçirip goýberipdir diýýän. Ata mündirdiňmi, ata mündirmän durun däde aňyna geçirdim diýipdir diýýär. Tagsyryň-da gürrüňi şo. Sen şu wehhabi diýip duran adam jamaatlaň bilen. Sen ters durýarsyň, tebligat etýärsiň. Biz-de şoňa duşman, biz-de şony kabul edemzak, biz-de şony gowy göremzak. Emma hormatly tagsyr, bidäki her kim seň aýtýanyňa görä bolmasa wehhabi bolsun. Sen lagyl aýtjak bolsaň dogrusyny aýt. Hä şu mantykda wehhabiler-de bar, mezhep gerekýä diýip duranlar-da bar, emma hä mezhep gerek diýip, mezhebiň içinde dogry tahkyk etmäni ýalňyş berenler-de bar diýip aýtsaň aýtjak-da bolsaň. Sen bu forum bar ahym şu forum adamlaryň Zehniýeti bilen oýnamakda musulman dogan sen muny gaty bir ýalňyş. Indiki bölek gürrüňde öwde iki bölek gürrüň inşallah men bereýin. Ondan sonra bararys inşallah hormatly Abdurrahman ahun seňiň tagsyryň bar ahym şi aýdan gürrüňlerini. Şu özüne Henefi diýe biz de özüne Henefi diýes. Men sorajak zatlam bar tagsyrdan. Eýni şu öz beren gürrüňinden, şu ýaňky bölek beren gürrüňinden, awwalky beren öz gürrüňlerinden Henefi mezhebe uly Türkmenistana açyklyk bersilde, gelsinler otursynlar, şu gürrüňler ýalňyşmy bize düşündirsinler, millet goý düşünsin, millet kimi kowup kimi saklamaklygyny, kime ynanyp kime ynam etmelidigini millet beýle bir akylsyz millet däl Türkmenistanyň millet. Biz şu wagta çenli üç tarap munazara etdik. Hol öyle kem sen eger Wehhabi Wehhabi diýip oturan ýerinden gyzýan bolsaň, Kelalada şefaat ýok diýip, ertir kyýamat güni bir gaýry mukallediň biri mezhep gerekýär diýip duranyň biri. Elbetde, umumy Türkmenistanda mezhep gerekýär diýip durar da kefaýdanak. Ýöne şu mezhep gerekýär diýmekligiň özi bir gümrahy ýol bolansoň, şo-da şu ýola girip ahyr barahym olardan ne öe geçdi. Külen şefaat ýok diýip, sen barahym millet düşümsiz däl, millet nafähim däl, millet akylsyz däl. Şoň bir topar millet yzyna çykyp gezip ýärdiler. Mantygy kelada şoň bir şury gowgasy bardy. Ahyr ulamaýy kelala bizden tagaza etdiler. Otursaň hafyz ýolbaşym bir zat etseň, biz şu hütdesinden gelmän ýet. Baryp oturşdyk, munazara boldy. Elhamdülillah Allah tebarek we teala bizi piruz etdi. Millet akylsyz däl, tagsyr, millet düşümsiz däl, millet nafähim däl, millet sawatsyz da bolsa, şu munazaraň zeminde kimiň ýüzi gyzaryp, kimiň ýüzi saralyp, kim jogap tapman duran millet gawy aňlaýar. Ha, şu umum türkmen säran kelalaň milleti wagty şu munazara boldy, şu tada şu munazaraň gözläp millet gazawat etdiler. We şu şu tagtyry şu tada handyra Nowruzy diye şoň jamaati elhamdülillahi vel minne ýüzden 98-i külen çaşyp gitdi. Millet düşünişdi, öwrüldi. Ha, ulama-i kelalada bar, umumy suratynda şefaat hakyna dogry gürrüň berdiler, gürrüň berdiler. Elhamdülillah hak jaýyna geldi musulman dogan. Şo suratynda tagsyr bar ahim sen inşallah taala biz inşallah oturyşyga çagyrjak. We şol aýtýan mesailleri ki sen inçeme ýyllap şolar sen wehhabi myka diýip ýärsiň. Wehhabiýete biz de muhalyf emma hormatly tagsyr seň aýtýan zatlaň gynansak da bar ahim Hanefi mezhebe nagadar zatlar ters. Ki sen gynansak da şoňa wehhabiýet myka diýersiň. O şaýat belki biz ýalňyşýan bolaýly. Inşallah gelersiň, oturşarys inşallah taala. Indi bir öwde iki bölek gürrüň bar. Bir näçe tane muhim soraglar bar ki, ulamalaryň wezipesi şijre mesaileriň hakynda näme? Ulamalar ki şu forum hop şu şubhat oklap durlar. Şu forum şek zatlar oklap durlar. Ulamalaryň wezipesi näme? Aýa din tebliğ etjek diýip, bir etjek diýip, başga ki şu batyl edilip duran zatlara goşulmaklyga ejaza barmy? Eger şu zatlaryň jogaby bermese, muň yzy näme bolar? He? Şu zatlaryň inşallah men hakynda bir şey zat açyklamalar bereýin. Elbetde ýene bir sorag bar, o da şu ki, o da soralýan zatda. Şu dogan şu bibiň vurup gezip o minberden o seni ýamalýar, o taýdan sen muny ýamalýarsyň, sen bana bu CD urýarsyň, o taýdan o falan etýär. Biz haçana çenli Şuporun bir-birimiz janyna düşüp, şu bir 550 türkmen oňuşman bar hem jawallymyz zatlamyz bilen din diýanatdan zede bolup. Biz haçan şem şeýtip gelme. Rahkar näme? Aýa şu bir dogry ýolmuş, şu bir edilip duran iş diýip de bar hem. Bu da bir gawy soragyň bir inşallah. Men onu başardygymda açyklaýyn. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.